بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أنزلناه في ليلة القدر وما أدراك ما ليلة القدر. ليلة القدر خير من 1000 شهر. تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر. سلام هي حتى مطلع الفجر. نعم بونقي تفسير نازق سورة من عاد نعم قدر سورة قرآننا يضل ترتيبي توقن يدم سورة دي وباش آيات تنوارا بسورة بدأ نعم نشقولي الله تعالى قدر يجتنا فضيلتنا وقرآن كريم حسن إينن وشوق يجد feriştelerin asmandan yere inip ve yerin yüzünün bereketlerinin artıp ve şeytanların, cinlerin, arwahlarının ervetlerinin düzoklanıp dağılıp koyulacağını haber verip näme diye inna enzelnahu fi leyletil qadr. Enzelnahu daqı hu zamir, gayb zamir kımat ya Kur'an'a. Yani ey Muhammed biz ol Kur'an'ı qadr gecesine indirdik diye. İlk qıyıqası ayet Allah'ım onu açıklama Allah Teala. Näme inna yani şüphesiz biz diye onu indiren yani Kur'an'ı enzelnahu fi leyletil qadr, qadr gecesinde. İnna yani şüphesiz biz enzelnahu indirdik Kur'an'ı fi leyletil qadr, qadr gecesinde. Sonra o gecenin näme qadrını, avrayını, hayrın bereketini näme duydurmaklık için bizim ülsümüzü o kadrına çekmeklik için näme diye Allah Teala ve ma adrake ma leyletul qadr ve ma adrake ey Muhammed bilýän sen ma leyletul qadr o qadr gecesinin näme gecediğini. Sonra şu qadr gecesinin näme gecediğini faziletini aýdyp näme diye leyletul qadri hayrun min 1000 şehr. Yani qadr gecesinin diňe şu bir gecesi 1000 şehrden 1000 aydan hayırlı diye. Yani leyletul qadri, qadr gecesi diye hayrun hayırlıdır diye min 1000 şehr. 1000 şehr ay, 1000 aydan. Şu gecede yine nämeler bolur? Tenezzelul melaike, tenezzelu iner. Melaike ferişteler. Ve ruhu, ve ruh tifkeme diye ferişte diye. Cebrail'e diye. Näme we ujede ferişteler iner ve Cebrail iner fiha. Şu gecede ha leyla gayta gece gayta. En tenezzelul melaiketu ve ruhu fiha. Şu gecede näme tenezzül eder iner melaikeler, ferişteler ve ruh kim Cebrail. Fiha şu gecede bi izni rabbihim. Allah'larının näme urfqady bilen, Rablarının urfqady bilen. Yani Allah o feriştelere näme asmanyň yere inmeklige urfqat berer. Ve Allah'ın urfqady esasında, buyrugy esasında yere inerler. Ha bi izni rabbihim, Rablarının izni bilen min kulli emr. Ve her bir zatdan näme inirerler. Min kulli emr. Hemme iştenem näme bir zat ýanlaryna näme alıp inirler. Onu aýdat näme iş olatlar. Selamun hiye hatta matla'il fecr. Yani şu qadr gecesinde salamatlık bolar. Selamun hiye. Yani o gece salamatlıktır. Amanlıktır ta gün doğuyansa. Hatta ta matla doğuyansa el fecr. Dan. Ta danatyansa o gece näme salamatlık gecesidir. Qowluk, bereket gecesidir diye. İnne matla danatma o asma fecr dan. Yani ştada bilmellatlarımız näme? Asli Kur'an-ı Kerim Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve selleme vahiy edip uğradılmadığından ön ve Tevrat'dan ve İncil'den ve barlık yaradılmadığından ön 50.000 yıl ön yazıp koymuşum. 50.000 yıl ön Allah Teala hemmeler yazıp dinen. Bir sahifa yazan
Şu sahifa levh-el mahfuz diýilir. Levh el mahfuz diýilir. Onun ornu asmanlar. Hemme zat yaradylmadyndan öň adamam ýok, cennetem ýok, dowdakam ýok, jinnaram ýok, feriştelerim ýok, arşam ýok, kursam ýok, hiç zat ýok. Mahfuz, sayın vadi. Goralan kitap demek yani jinnaryň, şeytanlaryň elinden bozulmakdan, ütgemekden goralan lawh, sahifa. Näme? Ýazylan Allah Taala birinji yaradan zady näme? Galam. Galam yaratýar. Näme? Şu wagt bilen ulanýan galamymyzda ady şärik, ýöne ol galamyň keyfiýetini aýlakdyň bir bilemdi. Galam yaratdy, ýazdydy, näme ýazaýyn idi? Kıyamada çyn näme bolsa ýazdydy. Şonda Kur'anam ýazylan, Tewratam ýazylan, Injilam ýazylan, hemme sen men barym ýazylan. Soň Allah Taala ýydygat asman, ýydygat ýer yaratýar, ondan soň İsa gelýär, Musa gelýär, hemme peygamber gelen. Peygamberimiz sallallahu aleyhi we sellem peygamberlik näme? Wagty gelende şo lawhul mahfuzda ýazylan Kur'any dünýäň asmanyna getirýärler. Enzelnahu diýäler, şol manyda indirdik diýär. Peygamberimiz lökkölüne düşmedi. Nämedir ilki şo lawhul mahfuzdan şu dünýäň asmanyna näme ferişleri düşürdi. Soňam her hadisede, her bir bolup geçen wakada musulmanlaryň durmuşynda her bir degişli ýerlerine şo dünýäň birinji gat asmanyna şo degişli zatlaryň 23 ýylyň dowamyna bölükler inlerdiler. Şunu düşündüňizmi? Yani inlerdik dini diýen şo manyda. Soň Leyletul Kadr'ın näme üçin Leyle şo gece, Kadr gece diýip atlandyrly. Yani iki many berýärler. Birincisi, yani türkmeninde kadrlardan diýilýär, yani fiýlaly hormatlardan. Şo gece bir näme fiýlaly, hormatly, bereketli gece bolansoň kadrly gece diýdiler. Bular birinji şo gece Kadr diýip takylmanyň sebäbi. İkinji many näme? Şo gecede näme takdir ýazylýar säradan. Takdir ýazylýar. Yani her ýylla bir ýerek näme bu ýyldan oýla yerin yüzünde näme bolmaly, o yerin yüzündäki adamlara näme bolmaly? Her bir adam näme ýemeli, näme içmeli, näme ketellerde we näme gowluklarda ýaşamaly. Ana şo gecede näme feriştelerden her bir adamyň bu ýyldan oýurky takdiri indirilmeli. Şoň üçin ikinji tefsirim şoňa Leyletul Kadr diýdiler diýär. Bu ýyl şo Kadr gecesinde ferişteler inýär. Ve şo lawhul mahfuzuna we mahfuzuna näme her kime degişde näme öz kadarını getirýärler. Taýyny netibesini getirýärler. Näme ýemeli, näme içmeli. Allah ustayda näme bilmeýän adamdan bir ters düşünmeýän zady. Olam näme kadaryň iki totoryny bilmeýän adamlar ters düşünmek bolýar. Bir hadisde näme diýip Ibn Mesud radhyallahu anhu şaga doganny maňlaýyna ýazylar diýär 4 ta. Aýan hadisde näme öň ýazylan nidir? Öň ýazylan zat näme üçin ýazylýar? Bu ulama ahli sünnet we cemaat näme diýär? Kadar iki bölek bolýar. Kadar umumi diýilýär, kadar hususi diýilýär. Kadar umumi näme? Yani am hemme kişiň kadary, ony da lawhul mahfuzda. Şo ferişteler entersen elen garna maňlaňda ýazjak adam öň şo umumy defterçede ýazylan. Tenkem onkom hemmenki bir defterde. Öyle sen dogmaly wagtyň gelene näme şo defterçeňden saňa degişli sahypany alyp täden maňlaňa ýazýarlar. Düşündiňmi? Şol ana olaýam näme? Kadar husus diýilýär. Ha, gaýratin saňa degişli kadar. O taýda iki hadisiň arasynda hiç gapma garşylyk ýok. Yani o taýda ýazylanlar umumy kadar. Hemme kişiňki bir sahypada defter çekip. Soň sen näme dogmaly wagtyň gelen soň ýöreýte näme ýatky ferişteleri sen näme özüňe degişli zadyň. Şo lawhul mahfuzda näme alýarlar da maňlaýan ýazyarlar. Bunu ikinji bilmeli adamlar. Üçüncü bilmeli adamlar näme? Hava kadar inanmaklyk ahli sünnet we cemaatnyň näme akidesinden. İmanın alt rukunu var, son altınızdan näme? Allah'ın ýargydynyň näme? Haýyryna, şerrine inanmaly, Allah'dan biýdi näme? Bolýan zat ýok we kadara näme? Allah'ın ilmi bilen ýazylanlar. İlmullah sabit diýilýär. Allah'ın öňden görjülük ilmi bilen. Yani Allah bize ýazdy diýilende bize zorlamak manada ýazylan biz näme etmäke etjegmedi bilip ýazdan zat Allah Taala. Soň ýene näme bilmeldimiz Kadr gecesi müňaýdan gowdyda. Näme babatdan müňaý gowy? Yani Kadr gecesinde edilen amal müňaý edilen amallardan haýyrly. O bilmeldimizden şo. İkinji bilmeldimizden näme ferişteler iner we Cebrail diýdi. Yani Cebrail ferişte dämi? Cebrail ferişteni ferişteden anlatından aýratyn näme?
Cebrail'im ağdamaklığının ayratin öz başlıqlı ağdamanın seydatınamı, yani Cebrail'in artıqmaşlığını, faziletini eşkar etmek üçün. Adamlar geldi ve planım geldi deydi. Yani o adamlar geldi ve planım geldi deydi. Şu planım adam. Yani şu ama artıqmaç ağraylı, hormatlı adamdan bildirmek üçün öz başlıqlı ağdamaklığını. Son neyem olur diye min kulli emr deydi yani kuşol. Yani her bir zattan alıp düşürülür deydi yani her kimin kadarına değişli işini alıp düşürülür. Dünyada neyem olmalı, dünyanın hasıl neyle olmalı, neyse gerek yağış yağmalı bu yıllar. O yıllar şeyinde neyde azap olmalı, neyde nığmat olmalı, o şey neyme iğmeli, neyme içmeli. Son hemme vadır neyem alıp düşürülür. Selamun neydi neyme yani danat yansa neyme bu topa tefsir, raytla bu topa yani selam danat yansa yerin yüzünde şer olmalı. Şeytanlar ağlar vaklar hiç sıkkı fesatlık etmediler. Ola birini tefsiri. İkinci tefsir neyme yani salamat olur, danat yansa şu bereke dine durur diye yerin yüzüne. Üçüncü tefsir neyme iki tefsir var. İkinci tefsir neyme danat yansa neyme hayır, bereket, iner ve ferişteler neyme dangat yansa topor iner dururlar. Ondan ustayda yine bir aydan adımın neyme Kadir gecesinde ferişteler yere inip şeytanlar dağılır diyese. Ondan köp adamın içinde şeyle sonra çıkıyor. Kadir gecesinde ferişteleri dağılayan olsa neyem için adamlar günah etiyor. Adamlar günah etiyor. Adamın günah etmekliğine sebep şeytanla bir düşüncemiz. Şimdi şeytanlar dağılayan olsa ne edip adamlar günah etiyor. Yani ulamalar tefsir edene ne aylak manada tefsir etiyorlar. Yani zınlar dağılar diyene zınlan in necifler erbetler dağılar diye. Şeytanın emmeti de in necif suat her yerin bir bandiydi var. Kıçırak oğurlar var. Şoňa zından şeytandan näme has erbetinden erbet var. Şo iyice in erbet in necifler dağılar. İkinciden näme aslı adam oğlunu günah etmekliğine sebep bolan zın şeytan diýmeklik o yanlış düşünce. Yani adamın nefsine näme iki bölünýär. Ammara bis-su wa nefsul ammara yani adamın erbetsada içeriyen nefsi ve gowzada içeriyen nefsi. Aslında öz fıtratımızda da günah etmeklik var. Hemme kadar ama şeytan, zinler näme sebep deyip düşünmeliler. Son Leyletul Kadr nirede? Haysi ayda Leyletul Kadr oradayna ahirki 10 gününü 10 gününün plan jugunu deyip aytjak bolsa Peygamberimizden näme bir sahaba zat soruyor. No yankin sorunu jogap beren soňra näme diýe? Yankin soru kellemden istedi. Şey diýem näme? Şu Kadir gecesiniň plançydygyny ýadymdan çykaryp ýeraman. Olam näme? Allah'ın isteyen, Allah istemedi koda ýadymdan çykmady. Oňam näme? Çykmaklygyny isteyen Allah'ın özü ýadymdan çykardy. Näme? Ýadymda galan täginne gözlendi. Tägim ahirine gözlendi. 25, 27, 29. Tamam Kadir gecesinin näme sanamaklyk bir alamaty, Kadir gecesinin ertesinde günnogonny diňe çogolak öýüdi doňurdy. Şöhlesiz bolýar. Günnogonny şöhlenli ýa-da. Ama Kadir gecesinin alamaty näme? Dogonny ertesi daň bilen günnogonny diňe şeýle dermana çogolak derman. Kurs öýüz çykar diýe aýdym. Mulaýym jagam hawa bolar. Hina bul näme Kadir türetine degişli gysgaça almallatlamyr. Wallahu taala a'la wa a'lam. Soragna mı volkan? Ha? İnan yer mi? Ha o Mekke'de inan yer.